Türkmenistanyň iň sowuk ýerinde. Hemmäňe salam. Bu gün Daşoguz maşyn bazarynda. Biriniň kurtkasyny aldyk. Geçip gaty sowuk ekeni. Geldim, ýeňiljek geýnip. Maksadam öňden çykdy. Üstüňe geýin bir zatlar diýdi. O nirden bileýin Aşgabatdaky sowuk ýaly. Gaýtdym, gaty ýere sowuk ekeni. Asobinno men gelen günüm bu gün polny sowuk, minusa düşüpdir, nol gradusa. Karoçe, geldik maşyn bazara, nesip bolsa ahyr soň geçen hepde gelmelidik. Ýatyp galyp, bu hepde geldim, bilýäňiz. Indi häzir aýlanýas maşyn bazara, görýäs, bahaladýas, i şoňa görä. Laýk kommentariýa goýuň halasaňyz. Sowukdan ýaňy gürläp. Hawa, näme diýjegimi bilemok uçak. Şonuň üçin oglanlar laýk kommentariýa hökman suratda paýlaşyň wideony. Obşem köp adam görer ýaly başladyk. Şu sowuk doňmasy. Geldik. Merhaba. Alo. Boldy boldy mesele ýok. Oglanlar, daşary ýurtdakylar Russiýadan, Türkden Altyn Asyr ýa-da Wi-Fi töletmeli bolsa menden habarlaşyp bilersiňiz. Şu ýerde bahalaryny goýjak. Aşakda WhatsApp nomer ýazjak. Habarlaşyň. Maňa pul oklaýaňyz, men size bärik Altyn Asyra ýaňky TMSA nomeri Türkmenistan. Şoňa isleseňiz pul oklaýan ýa-da Wi-Fi oklaýan. Tapawudy ýok. Habarlaşyň. Lexus 2019 32500 diýýär. Doň itak. 32500 oglanlar. Kime gerek bolsa ýaşulyň nomerini alaly. Owadan eken. Siena 2019 26500 diýýär. Haýsy komplektasiýa bu? Limited. Birinji gitdi ha. Yok. Ha, süper ha. Renk çağası elbetde. Owadan. Ýörite siziň aýdanyňyz üçin oglanlar. Daşyny aýlap görkezýänim üçin. Aýlap görkezjek hemmesini. Şeýdip, şirok edip. Laýk çaşsaňyz şoň üçin. Salonyny görkezeli indi. Meň ne gogarýan reňkim şu. Lük çaşly. Iki lük diýip gitýär. 26 ýarym diýdiň ama. Limited komplektasiýa. Hiç hili degmedik Highlander. 13 müň dollar diýýär. Probekçigi. Oglanlar. Hiç hili degim ýok diýýär eýesiniň. Edil menä ussa däl, şoň üçin bilemok. Radnoý ak, kraska, bufer hemme zat özüniňki diýýär. Häzir nomerynam şu ýerde goýjakdyryn. Ýaşulyň özünden aldyk nomeryny. Salonyň ýagdaýy gaty gowy. Arassaja 2010-yň maşyny, näme bolanda. 2010 Highlander gaty kän adam sorady. Radnoýny diýilýän Highlander şo. Galanam eýesi bilen gürleşiň. Daşyny polny krug edip bereýin men size. Bu gezek köpräk laýk goýuň oglanlar. Limited komplektasiýa. Ana. Açybam görkezeyim kapody. Oh. Arassaja gowy seredilýän bildirýär-de maşynyň gaty arassa saklapdyrlar. Ýuwaşja goýaly. Ana maşyn oglanlar. Gowy eken. Matiz soranlar üçin. 2700 dollar bahasy. 2011 ýylam. Ana eýesiniň nomeri. Habarlaşyň arkaýyn. Oh. Ana. salon. Prostoýja. Ay 2700 dollar üçin şoda. Ýöne şuň içi giň o, kiçjik bolsa-da. Daşyndan kiçjik, içi giň. Ana, kolonkajyklary bar. Şeýle sostoýaniýa. Matiz soranlar üçin oglanlar. Daşyna maýlap görkezeýin, muna nädip bolýar. Ýörite şiroka aldyk, ina, imенно şuň üçin iPhone 5 alyndy. Şeýdip, ýakyn, daş her etmek üçin. Indi kapot. Ha, bu ne? Kiçijek. Gowy, akkurat da degim zat ýok diýä, kapot çarşylan bir. Şuňňala, ana, oglanlar, eýesiniň nomerini goýdum. Arkaýyn habarlaşyň. Ana oglanlar, Daşoguzyň maşyn bazary Maksat bilen. Maksat, nätýä? Bahalar näle eken? Arzanmy, gymmatmy? Häzir göreris. Sagat ýaňy näçe boldy? 8 boldumy şu wagt? Ýok. 7, 8 gün, 8. Günüm şu wagtjyk çykdy. Gaty sowa. Sienany görelini. 2010 Siena. 12 ýarym diýä baha. Ana probek 2010 Siena soran gaty kän boldy kaka. Ana baha. Salony arassaja. Arassaja eken hiç bir zat ýok. Gowy himçistka beripdirler. Ama gaty arassa. 12 ýarym. Daşyny gowy aýlap görkezeýin size. Elýär prostoý. Prostoý ýöne içi gaty arassa eken. Radnoý reňkde. Gowja eken. Gowy seredilýän milli-de maşyna. Gowy. 19 Highlander. Häzir toçno bileli ýyly näçe. Ýyl näçe almyň? A, 18. Tamam. 6500 geçen. Aleyküm salam. Babam. Arkaýyn ýatam. Hawa. Baha dollarda. Dollardan 27 ýarym. 27 ýarym. 27. 27 berýär. Skidka ba opşam. Radnoý arenkamy? Radnoý renk. Ýekeje kapot. Diňe kapot. Aýrabaklaň bar ýerinde. Gowja eken. Highlander 2004. 2003 toçneye. 10 müň diýä. Bilmedim edil 10 müňe gymmatmy kadýan men-ä buň bahasyny bilemok. Ýöne komplektasiýa gowy, salon arassaja. Ýöne 10 müň gymmat görýän. Edil men görşüme. Bilmedim oglan. Ana. Nasıl da V6. Özüňiz görüň. Daşyna ýörite aýlanyp berdik. Maşyn bazary uly. Marinki çaba. Maşynam kän. Ana men söýýän maşynym. Üç ýarymlyk panorama, polny komplektasiýa. Probeg edil salony. Garaja. Owadanca salon. 18 müň dollar diýýär baha. Üç ýarym öýlän. XS. Çep ýörite aýlanaýyn oglana siz üçin daşyna. Lübowaçy ediň sizem. Täze näle owadan. Muny şeýle etseň öz gabarit çykýar. Sen biraz şurakdan. Gowy zat. Däl nowat. Indi şuny sürseň bolýar 3 ýarymlyk. Nesip etsin kim alsa. Babyçka üçlük mehanika. Geçenki mehanika babyçkanyň üsti üç üçlük ölçük boldy şondan çekeýin diýdim ýörite şu babyçkany. Probeg salonyň ýagdaýy sredniý. Tikilen öýdýän biraz zawodskoý ýa-da. Degim ýok maşyn Degim ýok 8000 bahalaýa. 8000 Ylalaşykam bar diýýär. Hemme zady bar apparatura. Antenjik. Muny aýyrarys. Artykmaç endam ol. Da gül ýaly, lýuklyja zatça. Gaty gowy. Gowy. 2010 hiç hili degim ýok Corolla diýýär. Radnoý diýýär. Galanam ussaňyz bilen alyp gelýäňiz. 5800 Lýuk çagaş ýok ýöne arassaja eken. Daşyndan durşy reňki golden halaýanlar üçin. Salonjygynam alaly häzir. Salon himçisk etsek gül ýalak bolýar. Himçiskajyk etsenek salonyny gül ýalak. Siena 2009. 9000 diýä baha. Salonjyk. Degim ýagdaýy nähili amyň? Golden, ýa Corolla'ň eýesi bilen ikisi bir adam da, ikisi bir. Şundan çyksa da. Daşyndan erbet däl. Daşyndan erbet däl. Ussany alyp gelsek bolýar. Geliň. Ýene ýaňky ýaşulyň maşyny hiç hili degim ýok diýä. 2 4 Dut Camry 5800 dollar bolýar primerno. Peşaş işläp dur. Salon. Salona arassaja. Degim ýok aýrabaga çen ýerinde diýä. Radnoy birka hemme zat. Kraska da radnoy. Şurada bir çyzyk bir zat barmyka diýende, ýa gözüm görmeýärmi? Ana şundan çykdy utkemle. 5800 dollar. Gelin. 99 Opel 2600 Opel'em kän soraýarlar. Opel soraýanlar üçin oglanlar. Ana size. Opel Wişnýowy 2600 dollar. Kurucu edip görkezeýin. Ýa-da akkuratynca. Bärde ýaňky furgon Opel. Açyk ýagdaýy 97. Sağ olun abi. Baha näçe 2000 2700 dolar. Çüýrük zat hiç zat ýok. Arassaja furgon Opel 2700. Matiz 1500. Eýesiniň nomeri 2004 diýä 1500 dollar. Gyzlar üçin. Ýa-da şuň ýaly başda öwrenýänler üçin. Hem arzanrak maşyn soraýanlar üçin. Ana, bak. Gyrada degimjikler zatlar bar da, gyrada bir çyzyk myzyklar. Eýs baka ýok. Şuna salon şeýle görkezäýin. Hem-de kurtka. Volkswagen gap garaja. Eýesiniň nomeri eýesi ýok. Salonjygyny. Dizelni keni. Dizelliydi. Ýylyny tek soramadym. Şuny şunsunu gowy serediň ine şunsy bar. Serediň aýnajyga serediň häzir. Düşdi. Görýäň? Çekdiň düşdi. Ýapyldy. Ýapýaň galdy. Çekdiň düşýär. Ýapýaň ýapyldy. Bu da edil şoň ýaly. Aýnja çekýäň özi düşdi. Ýapdyň. Ýokary galdy. Gaty gowy zat. Gowy maşyn. Zapçasy bar ýok bilemok muny bärde. Ýöne gowy maşyn. Men Russiýada turup gördüm muny. Şondan bilýän. Mercedes banana da meňzeýär daşdan. Gowja zat. Bahasyny bilip ýazaryn men. Bizde Samsung Camry diýilýär. Şuny soranlar üçin. 94-nji ýyl. 4000 dollar diýýär baha. Bek kelläm degdi. Haljykly salonyň ýagdaýy. Erbet däl-de şundan ha. Şeýdip arkalykdanam gelip görkezeýin size. Kän adam soraýar. Maşyn erbet däl realno. Ana şeýle. Ýörite siz üçin ýene daşyndan kruk geljek. 4000 dollar. Nomerini goýaýyn. Lukluja eken o. Üçlük barmy bu? Üçlügem motor. Sen gelin. Forlan soranlar üçin. Ana nomeri. 7000 dollar diýä bahada. 2014 ýyly. Ýok, maşyn ýok şurada. Daşoguz'yňkylar malatçy. Forlandlar. Nu, primerno men görüp oturjak, ýöne primerno şoňa bahalar. Ba, traktora çenli ba. O atlarla ba. Gazel zat. Obşe hemme zat ba. Ýok zat ýok. Maşyn ugruna. Perekus. Yüzümi? Indi indi we. Perekus ata ýadady o aýlandy. Uly kena bazar. Sen de o soňa çenli bazar. Ýarsyna detemzok. Nissan 2098 diýdiň ha? Ha? 98 ha? Awa. Mercedes C-şka. 7500 diýýär. Tam skidka da bar. Salonjygyna seret. Aýdym ýapdym ata YouTube awtorski prawa berýär. Ana oglanlar C-şka arassaja akja salonyň ýagdaýy. 7500. Gaty gowy baha. Lük çaş ba. Daşyna aýlanaýyn men siz üçin. Galanam nomerini goýdum. Eýesi bilen gürleşiň. Panoramyz çaşy. Diýilýän. Owadandy. Üçlük dut kemri gökçe. Normalno. RX 2002 6700 ya. Ýyly köneräkleri soraýanlar üçin ýörite. Skidka edýär, bazaryň bu bahasyna seretmäň diýýärler, ýöne skidka edýärler. 500 dollara, kimse 1000 dollara aýyrýar. Şunuň salonjygy. Elbetde öz ýylyna görä normalny salon. Daşyna kurujuk bereýin men muň. Oglanlar her bir maşyna kuruk berýän bu da wideo da 2-3 saatlyk wideo bolar o. Goýulýan sada 4 gün gerek bor şoň üçin. Hökman ýokaryk. Opel Vectra 3000 dollar diýýär. 2002 diýdiň mam ýyly? 2002. Ha 2000. Opel. Şunu alçak. Üşedim o bu gün gowy. Tasaýyk gidýär-de. Akkurat çok düş. Göwnüňize ýaraýan bolsa, geliň. Eýesiniň nomerini aljak. Nämede şu maşyn Deo nämede? Şu maşyn häzir şu maşyn kän adam soraýar. Näme dam şu maşynyň modeli? Baha näçe boldy? 2000 dollar bahasy. Ana. Şunam soradyňyz oglanlar. Daewoo Nexia. Daewoo Nexia. Korоче. Daewoo Nexia şunu sorady o şu ady ýadyma düşmän şu wagt. Duta bolan 2003 bir kapot çalşylan aýrabam ýerinde diýýär. 7500 dollar diýýär bahada. Salonjygymyz. Akkuratynja salon. Gowja eken, arassaja salon. Elbetde. Duta bolan halaýanlar üçin. Donly bu. Renk sadam radnoý. Ana maşyn. Eýesiniň nomerini goýjak. Kime gyzykly bolsa özüňiz jaň ediň, galan zady alarsyňyz. Söýdüm şu S-Class Corollany. Realno. Gaty owadan. 12 ýyly. Baha-da häzir aýtjak. Aşağı sebit aşağı. Baha näçe diýdiň a? 7200 ylalaşygam ba. 7200 dollar da. Ýaman owadan şu Corollany. Ýöne şu Corolla 12 13 model Corolla. Aşyk. Salonam akkuratynca. 7200 edil ylalaşyk bolsa alsaň bolýar. Ýani degim zat ýok-da. Bolja bir duha. Palta 12 10 jaý diýýär. 9500 diýýär. Lýukluja 2 ýarymlyk. Salonyň ýagdaýy Edil bu baha Mardan arzanrak alyp bolar. Mardan arzanrak alyp bolar. Bärde paltany birazçyk gymmat diýäýdilermikä diýen. Ýöne görmeli galanyny. Radnoý ak ha? Ha, radnoý ak. Degim nähili? Degim ýok bolsa onda bolýar. Degim ýok bolsa bolýar. Eýesiniň nomerini goýjak. Jaň edip gyzyklaryň oglanlar. Lexus 2012 10500 berip gön alyp gidip bolýar. Iň soňky baha şol. 10500. Lukluja radnoý reňk. 10 ýarym 10 ýarym alyp alyp gidibermeli. Göni şu wagt söwdany kesdik 12 müň diýdi. Göni 10 ýaryma. Ýörite siz üçin oglanlar söwdalaşdym. Şonuň üçin laýklaryňyz, kommentariýalaryňyz hökman suratda. Gowja. Gowy akkuratnyja maşyn. Avalon 2016 15 müň dollar diýýär. Gaty owadan ey bul. Salonjygyna sen gap garaja. Probek. Arassaja salon. Üstem gara. Diýýän maşyn gowy görýän şul Avalon men. Gowy seredilýän maşyna bil bildirýär gowy seredilýän diskajyklar widuhasyna sen. Mercedes'e meňzeýän banan. Ana maşyn. Giňişje. Häzir. Yzky sidenýalarynam görkezeýin. Yzynda oturýaň, ýaplanyp çyk. Otaýam kolajyk goýýaň. Maşynyň gowy seredilýän bildirýär da. Zaşitajyk zat çaşyk goýlan şu daş zatda syçrandan çyzylmadan. Hemme zat gowy. Gowy eken. Haladym. Lexus 99 5500 diýýär. Babyçka meňzäp dur. Ýyl 99 eken. Ay salona 99 da. Ýylyna görä erbet däl. Eski sidenýana. Şeýle bir duhasy babyçka meňzäp çykdy. Ýyly köneräk, ýöne arzan baha. Kapot. Nomerini goýjak. Görsün görüňiz. Opel 2002 3000 diýýär. Şeýle salon. Erbetler. 3000 dollar üçin. Ne bir duha. 99 avalon. Eýesi ýok aýona. Häzir eýesini tapyp bakasyny bileris. Şeýleler. Ýagdaý. Yzy ýaman galyndy. Kreýt ýapyk. Chrysler 2010 4500 dollar diýýär. Ýöne sostoýaniýasy pesräk ekeni. Birazjyk. Himçistka we etmelije zat çaşlar barmy? Daşyndan kuzawnoý ugrundan. Himçistka hökman gerek maşyna. Gowy edip. Biram kuzawnoý işleri daşyndan bar. Ýöne 4500 dollar üçin gaty gowy baha. Zapçasy barmy? Nissan Versa 2011 radnoý ak 4500 diýýär. Nissan Versa soranlar menden. Ýörite siz üçin barmaklaryňyzy ýokaryk. Sostoýaniýa salonyň erbet däl. Kuzowyň sostoýaniýasy hem erbet däl. Men nomerini goýjak şu ýerde. Ussa özüňiz jaň ediň, gürleşiň. Ussaňyzy alyp geliň. Obi, näle? Ana şeýleräk verse dişläýmegiň how. 8 şup motor. 1.8-lik. Ne olanlar? Verse soranlar. Nissan Versa bu 2011 bu. Salonyň ýagdaýy çykdy. Baha näçe bolýar diýdiňiz? 4500 diýýär bahada. 4500. Gowy dämi? Infinity. Biz kepka diýerdik şuňa. 2003 6500 diýýär. Garaja. Eýesi içinde otyr onuň. Nomerini goýaýyn-da. Salonjygyna. Şeýle salon. Uçar. Edil salona idealny däl, ýöne bahasyna görä bolýar. Oh, öýde düşdi atjam. Şunuň gowaransyň. Высокая скорость и невероятная сила, не оставляющая шансов противнику. Dükkan. Привет, Onda gerek diýseňiz. Lukan. Yaparsın. Magazin Lukan. Serdiň oglanlar, söwda gyzýan wagty şu wagt maşyn bazarda. Her kim maşyn alýar, satýar. Aýak allygyna. Evet. adamlara. Has ýakynlaşdyraýma. Şeýle. Her kim maşyn alyp satyp, her kim maşyn alyp satyp. Oh, ýaňky gören obzordaky Nissanyňyz. Şuňa olanlar. Söwda erbet gyzyp otyr. Çiko diýerler. Ýekeje maşyn diýerler şuňa. Şu ýerde mini jip diýip. Bilemok, Daşoguzda ýekejesi bar diýýär. Çynmy, ýalanmy? Tiko. Bahasyny häzir eýesini tapaýyn. Ondan soň ýazjak. Neyse. Ýa. Owadanjyk ekeni. Eýesi ýok. Nomeri dur. Jaňlaşyň oglanlar. Video owadanca diýip aldym-la. K5 diýä. Owadanca. Eýesi bilen habarlaşaýyň nomeri bardyr. Opel furgon 96 ýyly. 2500 diýä baha. Kondisioneram bar diýä. 2500 dollar. Oh. Pultda aýna açylýar, pultda aýna ýapylýar. Gowja eken. Furgon Opel. 98 diýdiň aýala. 96. Ýylam 96. Siena 2000 diýä. 5500 diýä baha. Reňki ýaşyl eken. Radnoý diýä, radnoý ýaşyl diýä-de. Salonyň ýagdaýy. Gowja kimçiskajy geçseň, erbet däl. Daşyndan wideo kosam, erbet däl. Galanam kapoda oňarlar degip, soň şpaklewka barlygy bildirýär kapotda. Galan ýerini bilemok. Näme edil gözüm düşüp bildirip duran zady bilýän näme bolsa bilemok. Şondan ussaňyzy getirip görkezäýiň. Siena soran üçin ýyl köneräk Siena diýenler üçin 2002. Opel 92 2000 diýä bahada. Salonjygy. Üç gapdaly. Ýörite arzanrak maşyn soraýanlar üçin. Olanlar siz üçin ýörite şuny çekýän. Şeýle ýagny ýagdaý. Ýene bir Opel dur. Daşynda polny söwda bu wagt. Barlaýarlar. Baha näçe boldy bu? 2200 diýýär. Aýna şuňalak. Sostoýaniýe. Bu da ýesin olmaly. Polnam söwda gidip dur. Satyn almasalar, almasalar jaň edip bilýäňiz. Gowja zatdyrlar daşyndan. Polny söwda edip dur. Siena ýene gowja eken 2003 koja salon. 6000 diýýär baha. 6500 diýdimi? Ha, 6500 diýýär. Koja salon. Ana olanlar. Ýene siz. Şu Sienalar kän adam sorardy. Na şuň sostoýaniýasy gowja eken. Ay 6000 alyp bolar. Gidjekde. Gowja eken. Kalos bärde populýarny eken Daşoguzda şu. 2300 dollar. 2004 diýä diýýän baha bar. 2004 diýdiňmi? Ýyly? Ýyly toýs baha diýdim-de. 6 ýyly 2002 2200 dollar diýýär. 2200. Akkuratynjy altynjy ýöne edil bu baha degýämi degenokmy ony siziň özüňiz rişaýt ediň. Ýöne gowy assažir edilipdir öýdýän. Arassaja. Ha, kapot açdyk. Karburator. Näs usilini edilenmi? Lan. Ay gowy joňarlypdyr dara maşyn. Gowy çykdaýjy edendir ama. Şondan hem şo goýlandyr. 2001 Opel 2 2700 ya. 2700 ya bu Opel'lar ken. Ara Opel'lar var. Elýeter maşyn soranlar üçin oglanlar. Ýörite siz üçin şu. Opel, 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 Opel. Opel kän bu. Şoňa görä-de kän Opel obzor çykar. 2014 zawodskoý renk ak. 7200 dollar bolsa berip bolýar diýär. Zawodskoý ak, degim ýok diýär. Degim ýagdaýy nähili am? Şundarak. Aşgabadyň maşyny. Luta Avalon 2002 6500 dollar diýe garaja. Ýöne daşyny oswežit etmelimi, polirovka etmelimi bilemok toşny. Görüň özüňiz. Arzanak maşyn soranlar üçin. Ana şeýleräk. Salonyň ýagdaýy sredni, edil aňry başadan. Ýagdaý srednidir salonyň. Setkadan kän bildirenok ony. Bar zatlar. Şunlar sostoýaniýada. Kime gyzykly bolsa, eýesiniň nomyny goýjak. Ataly. Asfajit etseň kem däl. BMW 2000 Bahada 2500 diýende kuzowna degmeli ýerler bar. To ýest kuzowna geçmeli ýer jarşlar bar. Ylalaşyk bardyr polibom bazar baha bazar bahada aýrylýandyr oglanlar bilmeýän bolsaňyz. 500-em aýyrdyp bolýar, 1000-em aýyrdyp bolýar her kimiňki her hilekde maşyna görä. Şuny alçak salon, gara koža salon ekeni. Sostoýaniýasy biraz pesräk. Baha da şoňa görä arzan-da. Ýük çaşy. RAV4 2009 8700 diýýär baha. Salonjygy elbetde arassaja salona. Renk çaşy 3 ýarym 3 ýarymlyk diýýär. Häzir görkezeris. Ay erbetde. Rav çitira. V6 tura. Şeýleräk. Gentra diýýär, Dao Gentra näme, Dao näme bar aşaşy. 2012 diýdiňmi, 13 diýdiňmi? 14 diýýär. Bahada 4000 dollar. Siz kim adı bu? 4000 dollar baha. Mehanika. Aýna mehanika. Men almazdym. Avtomat bolsa bolýar. Özbegistanyň çykaran maşyny bolmaly şu. Bärde kän eken daşoguzda şular. Opel Zafira 99 ýaýyly. Bahada 4000. Ýöne mehanika. Şuny alçak. Opel Zafira. Şeýleräk. 6 adamlykdyr bu. Alty adam. Ha. Yzynda da oturyp bolýar da. Ha, gowy. Oh. Salam. Gül ýaly. Goýunla bile berip bolýar diýä. Şeýle ana. RX 2003 7000-e çykýar diýä. Soňky bahasy. Bizde ölýän bahasy diýilýär şoňa. Sostoýaniýe salonyňka idealnyja. Bäri. Bu-da gaty gowy. Gowy diýip kim çeşit görýäň, şu garajyklar aýrylýar. Gaty gowy salon. Ýyrtyk, deşik zat, hiç zat ýok. Ah, bar eken. O-da owaram, onam aýyrdyp bolýar. Ana şeýle sostoýaniýada. Kime gyzykly bolsa eýesiniň nomerini goýjak. Jaň ediň, galan maglumaty soraň özüňiz. Şeýle. Hilux 2009 Radnoy Ak 11 müň diýýär. Gyzyklanýanlar Çöle gatnajaklar. Oba gapdalda ýaşaýanlar. Ýörite siz üçin şu maşyn. Hawa. Motorynam alaly. Knaplary. Gelin häzir bolýar. Şuny açyk Hilux-da. Ojuk-bujuk daşamana pomidor, kartoşka, goýunlaryňyz zadyňyz bar bolsa mindirip daşaýaň. Gowy. Uly zadaý. Ýaman ulaý bu. Oglanlar nomerini goýjak, habarlaşyň. Idealny Lexus tapdym 2005-iň 8-nji aýy radnoý ak 8500 diýýär bu salonjygyna seredäýiň. Ýöne radnoý däl tikilen ýöne idealny tikipdirler idealny. Degim ýok diýýär yz kapdyrda çalaja. Üýtgeşik gerek zat ýok. Salon gaty gowy. Lüksja. Ana. Gaty gowy. Gaty gowy tikipdirler. Kim tiken bolsa. Ýaman arassa Lexus. Gaty owadan. Idealny bolýar arada, idealny şu. Hyundai 2019 pakedem aýrylmandyr. 12000 dollar. Ylalaşyk belki bolar men nomerini goýaýyn eýesiniň özüňiz jaň ediň. Paketçigine çen dur. Aýyrmandyr. Malades. E, içine realno maşyna täze maşynyň salonynyň ysy gelip dur. Hiç hili çyzyk, pyzyk, oňňalak zat ýok. Gowy zat. Hyundai Sonata. Gowy zat. Diýilýän bahasyna göterseňiz gowy maşyn. Olmuş söwda. Erbet gyzyp otyr söwda. Gowy ýene S-klass Corolla 12. Gaty gowy maşyn. Widuha. Arassaja. Salonjygyna serediň. Gaty gowy. Gaty gowy maşyn. Muňa seredäýdä. Ýaly gowy arassa saklanan maşyn bolýar. 7 müňe-de çykýar dagam şeýlem. Bunda şöyle çykdy zatda. Atak gowy. Özünden şu taý degim diýäýdi öýtýän. Bir dokadyny. Corolla. Gaty diýmeseň gaty gowy maşyn. RX 2009 hiç ýyl degim ýok maşyn diýýär. 12 müň dollar bahasy. Salonjygy kusok-kusok tikilen bolýar. Ýagny ýokarlary öz zawodskoýy. Aşagyny tikdiripdir ýöne. Kän bildirenok edil gowy jyns bermeseň. Obşem akkuratynja lýuklyja reňkam zawod. Awa. Ýylam 9. Kime gyzykly bolsa degmedik maşyn aýra baksaň bar ýerinde. Yzky salonam mende şonda. Yzky sidenýerankam. Bärler zawodskoý, bär tikilen uje. Şeýleräk. Kime göwün ýarasa eýesiniň nomerini goýjak. RX gowy maşyn. Men halaýan şu maşyn. Kapot. Arassaja akkuratno ýok diýilýän şu bolmaz şuň ýalakda. Maşyna seredilýän bildirýär. Hiç hili degmedik 17 Camry. 18 dik gitýär däre 17-iň soňusy, 11-iň soňunda bir minut çykýyn. 8000 83500 Garaja koža salon idealny hiç hili degim ýok eýesi diňe bir fara çalşylar niýe galandan win kodunam alarys ýöne maşyn gowy seredilýän bildirilýär akkuratynja hemme zady 18 müň dollaram, 17 müň dollaram çykýan ýeri diýýär. 18 diýýär, ýöne 17-ä berjek diýýär. 17 müň soňky baha. Marylaň aýdyşy ýaly ölýän baha diýilýär. Ana men. Gowmy oglanlar? Şeýleräk. Reňki zawod. Näder kapodam görkezjek. Realno gowjak eken. 2 ýarymlyk. Bahasy gymmatrak, ýöne gowy maşyn. Düşündüňiz? Degim zat ýok. Başda gelenler o taksi zat bolup oňa zatlar ýok. Diňe şu fara çalşylan. Ne işleri. Gaty gowy. Gaty gowy maşyn. Eýesiniň nomerini goýan. Alyň onda. Nesip etsin. 2017 16 müň dollar bolsa-da berip bolýar diýýär. Ýeke kapot çalşylan diýip gowy öwdi şu wagt eýesi. Ýöne ussamyzy alyp gelýäs, görýäs. Oglanlar. Salon idealny. Realno. Prostoý salon ýöne idealny. Daşynda hiç hil çyzyk zat ýok. Idealny göze düşüp duran zat ýok. Ýöne şonda ussaňy alyp gelseň iň gowy wariant. Eýesiniň nomerini goýjak. Obşitelnik eken eýesi. Mesele ýok diýä arkaýyn. Öz uje kanalymyzyň agzalaryndan ekende şondan. Ana bärine kime interesno bolsa. Gowja eken. Ine gowy gören. Lexus RX 2015 Sport 20 müň dollar diýär. Salonjygy owadan. F-Sport'un üstü şu gara bolýar, şony gowy görýän. Eski sidenýalaň sostoýaniýasy gowy. Owadan. Lýuk. Bagažnik. Gowja zat. Haladym. Ford. 19. Görüşdüräý ondan moşup gaýdyp bereris. Hawa, hökman nomeryňy ataryn. Oglanlar, ylalaşyk bar diýdi, özüňiz eşitdiňiz. Ýagdaýjygy gowy ekeni. Edil salon ýagdaýynda hiç hili mesele ýok. Daşynda çyzyk pyzyk oň ýaly adam göremok. Başla. Diýilýän bolsa. Owadanja zat. Lälne. Owadanja jip. Diýilýän. Corolla 2017 9250 diýýär. Ylalaşygam bar diýýär. Probeg görýäs. 117 müň. Salonyň sostoýaniýasy gowy. Daşynda çyzyk zat hiç zat ýok. Degimini şo ussa bilen gelip görüp bilersiňiz. Eýesiniň nomerini goýjak. Kime gyzykly bolsa jaň ediň. RAV4 19 ýyly bahada 16 müň dollar diýýär. Probegi 5000 näçe görkezme. Salon, mata salon. Arassaja ekeni. Kän sürülmedik maşyn bolaýmasa içinden plastmasyň ysy gelip çykyp dur. Täzeje maşynyň. Goja zat. Kime gyzykly bolsa eýesiniň nomerini goýaýyn. Şu yzyny biraz çykjak görseň gowy bolarmyka diýen. Oja ýa beýik bolsa gowumy? Biraz obşy maşyn çökse gowy bolmazmy? Ýazyň kommentariýada. Şudur şowmy ýa biraz çökerseň gowy bolarmy? Görer ýaly bolmadymy? Bazar intäm sowlanok. Biz uje näçede geldik? 9-da geldikmi? Ýa, 8-de geldik. 8-de geldik. Maşyn. Bu adam 12. Biz 8-de geldik, sagadam 12 boldy. Biz intäm aýlanyp ýörüs. Kän maşyn, realno gaty kän. Intäm aýlanyp ýörüs. Indi bir zatlar iýmäne gidelimi? Näme etýäs? Daşogzuň paluny. Neme? Daşoguzlar bilýändir, Moskwiç Tehiň palowuna nesip bolsun. Moskwiç Tehiň palowuna. Paka ýene maşyn göreli, ondan soň gideris. Oglanlar, bärde palta kemriler bar, şolar gymmat eken Daşoguzda. Eger-de palta aljak bolsaňyz Daşoguzdan alaňzok, Mardan Aşgabatdan alýaňyz hökman suratda. Sebäbi palta gymmat. A tak eýlekler normalny baha, ýöne imенно paltalar näme üçin gymmat? Nissan 2000 ýyly 5250 diýýär. Gowy seredilip ýörlen maşyn bu. Ýaşulyň maşyny ekeni. Salonjygy arassaja. Ýokary. Gaty gowy. Içi salony diýilýän. Degimem ýok diýýär. Gowy tikilipdir salona. Wobşem maşyn Arassaja-da. Gowja seredilip berlen maşyn. Ýöne bir adam satmak isleýär. Gowy. Nomerini goýjak şu ýerde eýesiniň. Jaň ediň. Kime gyzykly bolsa. Realno men özüm haladym. Özüm haladym. Eger-de bir şu budjetde maşyn almak islän bolsam, men şuny alardym. Realno. Şuny maslahat berýän. Gaty gowy. Gaty arassa, gaty göwnüme ýetdi. Hemme zat işläp dur. Hemme zat işleýär. Özüm haýran. Özüm. Hemme zat işläp dur. Bilen bir idealny maşyn saklanýar bir oňaryp bilen seredip hemme kondisioner zat hemme zat işleýär. Malades. Eýesine berekella. Gaty gowy saklanypdyr maşyn. Ha, bolsa. Sen. Azına seni goýupdyrlar. Pakryşkalar täze aşağı. Bir yerinde kuýuk barmy? Evet, gördüm. Gaty gowy ya, gowy saklanan. Gören maňa sen. Gowy saklapdyrlar. Mercedes 99. 3000 dollara diýýär ýaşuly. Salonda. Öňki. Klassikada. Köne. Ana şuňňarak Mercedes. Gowy. Akkuratynja saklanan öz ýylyna görä gowy-da. Edil ideal däl salon ýöne gowy. 93-iň Opel-i oglanlaryň biriniňki 1.6 motor. Nomerini goýjak, bahasyny özüňiz düşünşiň. Daşoguzda maşyn. Kime gyzykly bolsa. A o 1500 dollar diýýär. Ondan soň ylalaşyp bilseňiz özüňiz ylalaşyň. Taýyn çykyp durandyr maşyn. Salonjygy. Mehanika. Nalçak. Arassaja, akurat. Lük çaşam bardyr. Ana, şuňarak video boldy. Görşüňiz ýaly. Aýlandyk maşyn bazara. Daşoguzda men özüm birinji gezek geldim Daşoguza. Diňe maşyn bazaryna däl, obşem Daşoguza birinji gezek geldim. Indi nesip bolsa indiki hepde Balkan Balkana gitýäs. Balkanyň maşyn bazaryndan wideo garaşyň. Bu wideoda hökman suratda laýk, kommentariýa gollaň. Uly ýol söküp, sowukda daň bilen gelip üşedim. Başda gaty sowuk boldy, başynda wideo görersiňiz. Şu wagt gowy howa uje zat etdi, ysylap başlady uje. Kurtkany çykarsagam bolýar indi. Şoň ýaly oglanlar. Wideomyzy Daşoguzdan, häzir Daşoguz şäheriniň içine zat edip, bir owadan ýerlerini alarys. Sebäbi geçen gezek Lebap içini çekemde Daşoguzyň hem içini çekäý diýip ýazanlar boldy. Ýörite siz üçin. Mundan soň häzir Daşoguzyň içi bolar, şäheriň içi, ýöne bir owadan ýerlerini çekeris. Kak ras daşary ýurtdakylary göresiňiz gelip bilendirler. Janyňyz sag bolsun. Baý bazar diýilýän ýer. Daşoguzdakylar bilýär. Pascal. Daşoguzyň znameniti palonuna şu wagt maksat bilen. Hemme kişi bilýär diýýär şu ýerde. Daşoguz wokzal. Hemmäňize salam Daşoguz wokzalyndan. Znamenitый 12 etaž. Hemme kişiň bilýän ýeri şu 12 etaž. Daşoguzda. Owadan. Glawny köçedim şunda. Znamenitý ýer Daşoguzda. Teatr. Bir yok ne mi? Muzey. Muzey bu. Ana kitaphana. Ösüş bar. Baýdagy aýrypdyrlarmy? Geçen ýagşa. Bärde toý şol nemeden aýlanýar ýeri. Toý. Arkadagy fitçä geldik.